Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Ine 9 martda keýp edýär. Begençjan klasdaşymyň doglan gününe keýp edýär. Ýagdaý tüpen. Tüpeň diýibilen oňa kakola tüpen. Şulary gürletmän bilýäňmi? Ine. Häzir piwojyk içýäs. Keýp edip otyrys. Sag bol. Ine häzir lülejik iýip bolup indem läşkä garaşýar. O dereje. O kadar. Salam aleýkum. Baba. Tam bir ölüm makinesi. Öldüreymi näme diýýärdir şuny. Bä. Aý şuny düşündirmän öýtmäýin.